Ne-hä syrdaş galdy, ne ýürekdeş dost, Öz derdiňi özüň ýeňmeli boldy. Sähel yza galsaň taşlanjagyň rast, Hemmeler şan gözläp eňmeli boldy. Hatarlary geçdigiçe seneleň, Ahlak, namys öz kaddyndan kemeler. Figura saklaýan mährem eneleň çagasy çüýşeden emmeli boldy. Gözlener boş gülki, gözlenmez many. Adamlaň başynda döwrüň dumany. Akylsyzlaň meşhur bolýan zamany danalar sözlerini kemmeli boldy. Atomdyr internet ajap zat görne. Şolaram howp boldy şatlygyň ýerine. Çünki adam käbir döredenlerine öz belent başyny egmeli boldy. Goýdy adam halal, haram tirmesin. Diýýän az, galp zatdan gazanç girmesin. Gepinem etjek däl özge biznesiň hajathanalaram teňňeli boldy. Bagyşlaň, çyn sözläp basaýsam közi, Azrak ýaňlanar ýüregimiň sazy. Bu wagt iller ýalan öwünse razy, Hakykat ýürekleň tegmili boldy.